Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýaňy ýakynlykda TikTokda şol ýaňky laýw goýup duran wagtym, sorag-jogap bolup duran wagtynda Türkmenistançy mollalaryň biri gelip bir söhbet açdy. Umuman TikTokda bir umumy musulman doganlaryň öz namazyndan, öz dähretinden, öz içeri maşgala ýagdaýlaryndan haýsy bir adam öz hususy bir kynçylyklaryndan, muşkilatlaryndan sorag edip-de şu suratynda rahnamaýy bir şerigat ugurda ýol kökezmeklik isleýärler. Emma bir molla türkmensaç doganymyz gelip şu tada bir bähsiň ugruna düşdi we şuny iddia etmekligi alat etdi ki, ruhlar öwrülip gelýär. Şu gadym türkmende bir duýgy bar, penşenbe güni şu jumga gije ruhlar öwrülip gelýär diýip, şu bir duýgular gynansakda ortamyzda, aramyzda ýaýragly. Soň mollamyz-da hulasa ondan-mundan eşiden zadyny, öz okan zatlaryny orta oklapdy. Men başardygyma görä, Kurana görä, sünnete görä, şo suratynda Hanefi mezhepde men şoňa ýekan-ýekan aýdyp berdim. O soram ol galan gürrüň hakynda näme diýjegimi bilmän men soram, soram gelerin men diýipdi. Ýöne ertiri gelmeli boldy şo. Şoň ertisi garar goýduk sagat sekizde şol şon ýaňky live gije bolýa umuman gije bolanda ertir men şu suratynda delillimi alyp geljek diýen gürrüňi aýdyp şu suratynda gelmeli boldy emma gynansakda gelmän galdy. Bolsa şu taýdan ýani gerekli bildim peýda bolar bildim inşallah şu gürrüňde siz musulman doganlarymyzada Eşitdiripdi şundan bir peýdalanarsyňyz diýip. Şol bir näme diýin bir gerek däl gürrüň bizlere. Bir bibonýat kitaplardan şo suratynda bir ynam edip bir daýanyp bolmajak kitaplarda şuň hakynda bir gelen zatlar bar. Ýa teferrudat diýilýär, hamana 100 adam bir mesele hakynda bir çukura tüýküren bolsa, şo ýüze garşy biri ikisi bir zat diýipdir. Oňa teferrudat diýilýär. On ýalak magulalary, aýdylan sözler ki jemhur ulamaga ters, jemhur ulmaýy mezhebe ters ony sylag-hormat bilen kenara goýulýar. Soň inşallah şo gürrüň bilelikde eşdeýliň, görersiňiz. Eşdeýli diýýän şonda molla agaň suraty görnenakda. Inşallah eşdersiňiz, görersiňiz, peýdalanarsyňyz inşallah taala. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Salam aleýkum Ahun däde gowmy ýagdaýlaryňyz sagman otyrsyňyz. Waleýkim salam we rahmetullah. Elhamdülillah Sesiň gowy barýamy? Gawy gawy gawmy özüň? Oňat da şükür şu wagt hazir nazyrdan gürrüň etdiňde. Hawa. Eee seret e, şu ýerde ruhlaryň hazir bolmasy gaýyp dogry dälmi? Hawa. Indi men şeýle ynanyşda, şeýle itikatda Meselem, ruhlaryň hazyr boljagyna, nazyr boljagyna ynanyp, ýagny şony gözüm bilen görüp, şo taýda hazyr we nazyrdygyny gözüm bilen görüp, hazyr we nazyr diýsem, ýagny men küfre, küfür işledigim bolýarmy? 100%, hawa. O nädip 100% bolýar? Çünki sen duýgyň dogry däl. Bu duýgyň Kurana ters. Ýok, indi şo ruhlaryň hazyr boljagyna ynanmak ters bolýar. Deliliň näme şo görünip duran zadyň ruhlugyna? Mysal getirýän-ä saňa. Ýok, ede, mysalyň gürrüň däl. Gardaş göde, biz musulman, dört däne aslymyz bar. Bir zady sen şerigat boýunça sabyt etjek bolsaň, şuňa delil gerek. Seň näme deliliň bar ruhly gelip dünýä gelýänligine? Ne meselem? Men saňa okyp bereýin bolýa. Abdy Ahun tagdyryň tefsirini baryp oky. Ýa Bezzaziýe fetwa Bezzaziýe fetwa kitabyna delil getirýäňde. Eee şol ruhlaryň hazyr we nazyr boljagyna diýe aýtsa diýe küfür bolar diýe. Ýagny bu diýe şo zat ýerde ruhlaryň ýoklugyny zat gözi bilen görmeden ynanmadan diýe şoň diýe hazyr we nazyr diýse küfre sürüklener diýip aýtýada. Ha. Seň aýdýanyňy men düşünýän. Şoňki bir gaýyba höküm edip dur. Hawa. Gaýyba höküm edip dur, sen şo taýdan şoňa kafir diýipdir diýjek bolýaňda şeýle dämi? Hawa, indi men indi seret indi şu mysal üçin. Men men bir zat diýjek bolýan, Ha, boldy, men bir zat diňleýän. diýjek. Ola ýaňky aýdanyňa düşündim. Şoň Hawa. gaýyba höküm edip dur, görmez ýerden hazyr diýip aýdyp dur, şoňa Hawa. kafir diýip aýtýar diýjek bolýaň. Hop, siziň näme deliliňiz bar şoň hazyr bolmaklygyna? Indi seret. Kurandan deliliňiz barmy? Hadysdan Ýok, deliliňiz barmy? dur indi meni diňle. Diňle indi men indi akydadan gürrüň etýäs-dä şu wagt. Indi şu ýerde men ine mysal üçin pygamberiň ruhy ýa-da mysal üçin perişdeleriň jan almana gelýän perişdeler her wagt her ýerde hazyr bolup bilýärler. Dogry dälmi? Ýöne olaryň hazyr bolşy wagtlaýyn zamanly. Dogry dälmi? Belli bir mekany we zamanly. Allah Tagala bolsa mekansyz we zamansyz hazyr we nazyr. Indi Wele bir näsä dykgat et, bir näsä dykgat et, perişdeleň gelmekligine Allatagalanyň emri bar. Şonuň hakynda weze bir aýatda, iki aýatda, üç aýatda. Ine men öňde Kuran açdym, Sure-i Nisa, 97-nji aýat. Innellezine tewaffahumul melaiketu, bişek olar ki şolaň perişdeler janyny alýar diýip dur. Allah Tagalanyň emrine perişde gelýär, Lâ ýa'sûnallaha mâ amarahum we ýef'alûne mâ ýu'merûn. Perişdeler jan alýar, özleri gelenaklar, Allah Tagalanyň emrine görä gelýärler. Diňe bir perişde-de däl, palança perişde, perişdeler diýipdir Hudaý Tagala. Hop, ştada perişdeleň gelmekligine, janlary almaklygyna Hop, Hudaý Tagalaň aýaty Kurany bar. Onda-da hazyr-nazyr däl, şu gün Kümüşdepede keşdada biz 5000 öý bir adam öldi diýip ene etikat eden gygyrlanak. Biz onda ştada şola ýok şu wagt, jan almana gelmäpdirler. Emma sen bu aýtýan kemiňe bir, wede, nirde delil bar öwlüýalaň ruhy gelip aýlanyp ýa diýip. Bir, ikinjiden-de, Hudaý Tagala şolara şu ejazany beripdirmi ki gelsinler. Perişdeler hakynda aýaty Kuran bar. Hemme ýerde hazyr-nazyrdyr däl. Şo şu Kümüşdepede men 5000 nefer arasyny ýaşap ber öý o-da, öýüň gürrüňi. 5000 da öý bar. Bir nefer öldi üçin gygyrylan akly pes onda ölüm perişdede şu wagt ýok diýmek bolýar. Seret, Naziat süresiniň bäşinji aýat aýatyny okap bersene ahun däde. Şony tefsir edip ber. Haýsy aýaty? Naziat süresi bäşinji aýat. Hä, tenezzelul melaiketu we ruhu diýdi. Aw, näme diýdi? Wal erwahu diýmekdir-de o-da, we ruhu diýipdir. Ruh diýipdir. Erwah diýen zady ýok musulmanda onuň. Erwah bolsa, o-da täze Gadyr gijäň gürrüňi. Ruhdan menzur näme? Perişde, Jebrail aleyhisselam diýip aýdylýar. Ýok, indi şo taýda güýç işleri biz ruhlary etdiremzok diýenok indi şo taýda. Şo taýda tefsir bolýar. Ben seret. Tenezzelul wala tenezzelul malaiketu we-ruhu fiha bi-izni rabbihim min kulli emr. Inýär perişdeler, ruh-da inýär diýipdir. Ruhdan menzur sada kim? Adamyň ruhy däl. Belki tefsir açyklamasynda Jebrail aleyhisselam diýip gelýär. Ýa başga bir mahluk diýip gelýär ol. Ruhlaň bir tefsirden açyklap beräýdä şony ahun däde. Tefsir şol musulman dogan. Men kän tefsir gözledim oň hakynda. Şol bi siziň aýtýan kebiňiz awwal aýdyp beren kebiňiz. Biz şony bir tahkyk edip gördük. Hiç Beýdawy bir tefsirinden tefsir açyklap şony beräý şony. Beýdawy Oda musulman tefsirinden. dogan. He, kimiň tefsirinden? Beýdawy. Beýdawy şo men el ýüzümde ýok-da. Men täze bu öýde täze göçüp geldim. Kitap bolsa ol öýde. Hawa-da, Tefsir Beýzawide men näme alam aýdaýyn saňa. Tefsir Beýzawide bu tada gürrüň, we Tefsir Beýzawide bu tada gürrüň ýok. Tefsir Beýzawide men tahkygyma görä, ol Wen-nazi'ati garka, wen-naşitati neşta, wes-sabihati sebha, fes-sabikati sebka, fel-mudebbirati emrada gürrüň edipdir Tefsir Beýzawi. Ki ruhlara zatlar bar ahyr suratynda dünýede tedbir etýär. Bar şo tefsiri ki şu tefsir Beýzawi-de gelipdir. Bütin tefsirleri ters. Kabul etmeli bolsak, ruhla gelmeli bolsa, kimiň emri bilen gelmeli? Allah Tagalanyň emri bolmaly. Hawa. Allah Tagalanyň destury bolmaly. Şeýle dälmi? Hawa. Dogrumy, dogry dälmi? Dogry. Seret indi. Ahun däde, seret şu ýerde. Allah Tagala ruhlara Bar şo bendä kömek ediň diýip emr edip bilermi, bilmezmi? Güýji ýetermi, ýetmezmi? Wada Hudaý Tagalaň başarmajak zady ýok. Biz oň üstünde gürrüň edilmeýär-de. Sen bir zat sabyt etjek bolsaň, sen bir zat sabyt etjek bolsaň, ýa Kurandan, ýa hadysdan, ýa ijmadan, ýa kyýasdan, bu-da täze mufessirleň aýdanyna görä bolmaly. Hudaý Tagalaň gudratyna nirede höküm edilýär? Çünki Hudaý Tagala başarýar bir zady şeýtse bolýada onda diýmeklik Ähli sünnet boýunça şu dörtden başga Hudaý Tagalaň gudratyna diýip. Siz tapypdyrsyňyz şu gürrüňi musulman doganym. Ýok şu usulymyzda ýok. Seret ahun däde. Şu ýerde bir ýene bir gürrüň edýärde Maýda süresinde meni halal agyz bilen çagyryň Bir lähze dur gardaşym wele bir lähze dur haýyş etýän men saňa zor kefaý edip durun hä şeýlemiýä diýeňak ýe maňa jogap ber ýe ýalňyşlygymy boýun al Tenezzelul melaiketu wer ruhu erwah aldyň ýalňyşmy ýa ýalňyş dämi. Seret ahun däde. Beýdawy tefsirinde gowja aç özüň şo geldi haçan ýanyna barýaň. Men barmakdan şu wagt ol men olayım beýlede. Sen aýt sen aýt. Güýç işleri diýä etdireris diýä seret güýç işleri etdirýärler dogrudan ruhlara perişdelere ruhlara adamyň güýjüniň ýetmejek işleri edilýär dogry etdirýär Allah Tagala şolara dogry dälmi? Etdirmeli bolsa wede awwala tefsiri Beýzawy birçe tefsir 99 tefsir başga bir zat diýip dur. Perişdede diýip dur. Diňe birje tefsir şeý diýipdir, o-da öz ne aňyrda aýat bar, ne hadys bar, öz eden tefsiri. Ştada şoňa teferrut diýilýär. Teferrut diýilýäni bir umum, jemhur ulama bir ýeri, biri bir zat diýipdir, şony gyraga goýmaly. Şu wagt Hanefi mezhep boýunça tarawa sekiz rekat diýende bar, ýok däl, emma jemhur ulamalar bir ýeri, Tarawa sekiz rekat diýen bir ýeri muny kenara goýulýar. Weleýinki Ibn Humam rahmetullahi aleýh Hanefi mezhepde mujtehid diýip tanylýar. Emma şoň şu aýdan kebi jemhur ulama ters-da, kenara goýmaly. Ýa Kasym ibn Gutlubaga rahmetullahi aleýh, men tahkygym görä türkmen özi, şu Ibn Humam rahmetullahi şägirdi. Şo näme diýýär, men ussadymyň diýýär, on däne eden ijtihady bar. Kabul etmeýän diýýär. Näme diýip? Özünden ulakanlara ters-da. Hop, sahaby tefsiri Beýzawyň şeýden tefsiri bütin tefsirlere ters. Gelip biz şuň üstünden şeýle etikat tutunmaklygymyz dogrumy onsoň? Bolýa ahun däde seret. Indi seň aýtýanyňda özüňe görä deliliňiz bar, biziň-de özümize görä delilimiz bar. Indi siz bir gürrüňiňizde-de aýdypsyňyz, ölüler eşitmeýär diýipsiňiz-de. Gabryň ýanynda ýa uzakda ölüler eşitmeýär diýip gürrüň aýdypsyňyzda. Göze iki gürrüň aýdypdyňyz-a. Öli eşitýär eşitmeýär soň gürrüň edeýli oň muşkilem ýok. Ýöne göze gürrüň şuň üstüne ki sen bir zat aýtýaň men bir zat aýtýan. Sen hanefi mezhep dämi? Elhamdülillah. Men-de hanefi mezhepde. Şu arada kim kazy bolmaly? Sen hanefi mezhepden bir zat düşündirdiň halyňy tefsir Beýzawiýa hanefi-de de. O-da tefsir. Men öz duýgymy öwürjek bolsam, sen öz duýgyňy öwürjek bolsaň, biz haka näform ýetmeli? Hanefi mezhebiň fykhy bar-da ortada. Hanefi mezhepde ýazylan zat bar, diýlen zat bar, ilerlekem şi sahaby Allame Leknewi şi şu bütin hüjreleşme diýlip dur-da, şu wagty gelip pygambaryň ruhy gelmekligi mümkin diýlip duran zada batyl diýip dur. Biz näme hakdan gewräme çekmeli hi? Biz eger Hanefi mezhep bolsak, näme Hanefi mezhep fukahalaryna üýmäni öz aklymyz oýlandyryp bir zat diýýäs onda? Seret, şi ruhly ýaňky Bezzaziýa fetwa kitabyndakyny Abdulhakim Arwasi diýip dört mezhepde ylymly adam-da Abdulhakim Arwasi tanasaňyz tanaýansyňyz. Bilmedim ýöne. Şol açyklama berýär şo Bezzaziýa fetwa kitabyndaky ruhlary hazyr we nazyr bilse küfür küfürdir diýip ýagny öz aýdanyňyza şoňa açyklama berýärde. Şonda Abdulhakim Arwasi aýtýar neme diýýär bu diýýär ruhlary diýýär hazyr we nazyr diýmek diýýär gaýypdyr diýýär. Ýöne diýýär ruhlaryň diýýär hazyr bolmasy diýýär wagytlaýyn we zamanlydyr neme mekanlydyr diýýär. Allah Tagalanyň we hazyr we nazyr bolşy diýýär. Ne mekany mekan-da ýokdur diýýär, zaman-da ýokdur diýýär. Allah Tagala diýýär mekandan we zamandan münezzehdir diýýär. Ýöne diýýär adamlaryň ruhlarynyň hazyr we nazyr bolşy diýýär Allah Tagalaňky bilen deň bolmaz diýýär. Adamlaryň ruhlary diýýär hazyr bolşy diýýär wagtlaýyn we mekanlydyr diýýär. Ýokka şo öňjeden diýýär, ýokka diýýär, şo taýda bar bolup biler diýýär, bar bolandan soň diýýär, ýene täzeden ýok bolar diýýär. Çünki diýýär, adamlaryň ruhlary diýýär, wagtlaýyn we mekanly diýýär. Şeýdip açyklap berýär. Eger bir adam diýýär, yzyny iň soňky azajyk galdy. Eger bir adam diýýär, şo ruhlaryň diýýär, hazyr boldugyny diýýär, görüp diýýär ýa bilse diýýär, bilip diýýär, şoňa hazyr we nazyr diýse diýýär, bu küfre girmez diýýär. Eger şo ruhlaryň diýýär, hazyr bolmadygy halda diýýär hazyr we nazyr diýse bu ýerde küfre girer diýýär. Çünki diýýär gaýypdan habar berdigi üçin küfre girýär diýýär. Hop, Şlahunyň aýdan kepini men-de eşitdim. Sen aýdypdyň, başga ýerden-de eşitdim. Delili nirde? Gelse gelamaly, bolsa bolamaly. Ruhla, hamana bir lehze gelip gitýär. Delil nirde? Aý, delil aýtdymy Kurandan bize? Delil aýtdymy hadysdan bize? Delil aýtdymy Hanefi mezhepden bize? Ýok. Hanefi mezhebiň kitabynda açyk gelip dur, Men kale inne erwahel meşaýyh Her kim meşaýyhlaryň ruhlary ki meşaýyhlaryň başlygy pygamberimiz hazyratun, hazyr, te'lemu, bilýär diýip aýtsa, ýekfuru diýipdir. Ol-a Hanefi mezhebe gelen fykhynda gelen zat, biziň gözümiň sürmesi. Şu ahunyky gelip şony ýordy. Bu şol nirden delil berdi? Delil berdimi bize? Ýöne öz aklyna gelen zady aýtdy-da. Mesele indi delil berdimi diýäňde, indi şo ruhlaryň hazyr bolmajagy hakda siz bize delil berip bilýäňizmi? Ha berekella, indi bir ajap bir zat soradyň. Ruhlaň hazyr bolup bilmejeginiň hakynda inälekem, bar, Abydy Ahun tefsirini okyp bereýin men saňa. Abydy Ahun tagsyr tefsirinde sureýe ýaňky Mu'minunyň ýüzlenji aýatynda, Ve min weraihim, ölen adamlaň öwlerinde berzahun perde bar, Ilä ýewmi ýub'asun, ta görden goparylýança diýipdir. Şo taýda Abu Ýahud Tasir näme diýýär? Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr, jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar diýipdir. Bula bir fetwa. Bir fetwa. Hop, dogrumy? Ikilenjiden öze, ine-de kem, wah, kitaplar öyle-de bolýar. Ýaňky Häki. Biziň bir kitabymyz bar, El-Mu'temed fil-Mu'tekad diýip. Allama Turpoşti rahmetullahi aleý şony haňňyraýyn 700-nji ýylda ýyl ýazan zady. Men bir sakla, şa tapyp bereýin şoň ybaratyny. Ine-de kem. 700 ýylda mundan ol ýazan zat şo. Onam şonda şoň 124-nji seferinde we ejma'il hak we ejma'il haklar ines Ähli hakyň ejmasy şu diýýär, Ki murdera bi dünýä baz neýarenli, ölen adam öwrüläp dünýä getirmeýänli biziň akydaty kitabymyzda gelen zat. Men bir zat üçin tapyp bereýin saňa. 136 sep. Ine kim gat'i deliller ruhunyň öwrülip gelmeýänligi hakynda. Awwalky delil Abydy Ahun tagsyryň tefsirinden ýaňy okyp berdim. We şu tefsir bütin tefsirlerde bar. Diňe Abydy Ahunyň gürrüňi däl. Ynsan öwrülip dünýä gelmesiniň hakynda we min weraihim ölen adamlaryň öwlerinde berzahun perde bar. Ila ýewmi ýeb'asun ta ki görden goparylýança-da açyk şeýle gelip dur. Soňram Sure Enbiýanyň 95-nji aýatynda we haramun ala qarýatin Allah taala memnu gel boljak däl diýip aýtdy. We haramun ala qarýatin bir şähri ki biz ähleknä şony heläk etdikmi? Ennehum la ýerjiun yzlaryna öwrülmeýärler diýýär. Ondan soňramda Sure Mübareke Zümer 42-nji aýatynda Allahu ýetewaffel enfus Allah taala janlara diýýär. Haçan hine mewtiha öljek wagtynda Welleti lem temut ýene janlanýan wagt bar. Haçan fi menamiha ukusynda diýýär. Oňam feýumsikulleti kada aleýhel mewt şol ruhy ke şoň wagty dolsa saklanýar diýýär. Allah Tagalaň saklan zadyny kim ibermeli? Bu-da Kuranyň gürrüňi. Kurany men öz aklyma tefsir etjek bolsam, biziň ulaka muşkilimiz ustada. Men şuň yzynda Hanefi mezhebiň ulamalaryndan delil getirmeli şuňa. Inänikem, El-Mu'temed fil-Mu'tekad, 129-njy sefesinde, Allama Turfoşi rahmetullahi aleýh, ýedinji garnyň alymy näme diýýär? Ve ejma ehli hak anas, Ähli hakyň ejmaýy şi, ki mordera baz bi dünýä ne ýarar? Ölen adamy diýe öwrüp getirmeýär diýe. Delil näme diýipdir? Ol delil. Delil ne inäler hem ştada we iman bilen jümle wajib et 142-nji sefesinde aýtýar. Ki her kesi ki bemire her kim ölse u der berzah has ta wekte bas. Ol barzahda bolýar ta näçe ýaňky görden gopýança. Delil näme? Ýaňky Abdy Ahun okan tefsirini okydyma? We min waraihim öwlerinde perde bar. Berzahun el ýewme ýub'asun. Eýni şony getiripdir musulmanlar. Ýa inäler hem merhatda baryp okajak bolsaň. Ýaňky Kitabut-tibbi we-rukada gelýär. Şo zady açyk aýdypdyr ki, Zamany jahiliýetde kafyrlar şu biri öldürilse, şoň ruhy baýguş bolup gelýär, palan bolup gelýär, ýa şoňa meňzeş bir zat ses berýär, bir zat diýip etikatlar barmyş diýip, Feabtala sallallahu aleýhi we sellem hadal etikat. Pygamber Hudaýdan şu etikady bilen batyl elam etdi diýýär. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh-de defteriniň üçlenji, üçlenji defterinde, 131-nji mektubynda, sepe meň ýanymda 423-de, şonda näme diýýär? Her bir geldi namyny bir zat diýip, sada bir zat diýipdir-de, Keşfiňe, hyýalyňa aldanma diýipdir. Muň ugruna ol ugruna gitme diýipdir. Etigaty ähli sünnet bar, şoň ýanyna görä bolmaly diýipdir. Soňram-da ikilenji jildiniň 58-nji mektubynda näme diýýär? Nezde fakyh diýýär, Ymam Rabbanyň gürrüňi, sofyň gürrüňi dagy. Men-de sofy elhamdülillah ol mende. Gowul be nakli ruh, ki ruh gelip beýle şeýle gitýär diýmeklik, az gowul be tenasuh, tenasuh eger bilýän bolsaň, ruh gelip başga biriniň jesedine gelýär, düzelmeýänçä ýene jesede gelýär diýen gürrüň. O ondan-da telekeräk diýipdir. Oňa aýtjak bolýanym, seň şu aýtýan zadyň hem Kurana ters, hem hadysa ters, hem Hanefi mezhebiň etikat kitabyna ters gardaş. Men Boldy delil ahun sen däde. nirden? Ahun däde şu wagt delilleňi diňledim. Ee, menem er, haçan açjak mundan soň? Haçan açjak? Haçan açsaň açamaly. Ýok, indi men indi e, ertire çenli nesip bolsa delillenmi, Hanefi mezhebiň alymlaryndan delillenmi inşallah saňa getirjek. Bolýar muşkil ýok. Ýöne öze Hanefi mezhepde bir usul bardyr, şony bille gel. Ýogsam gury zähmet çekeniň galar, ony aýdaýyn. Sen Boldy, Hanefi boldy. mezhep bolsaň, Hanefi mezhebiň bir düzgüni bar, şo düzgün ussatlygyňdan sora. Şo sürgüne görä bolmasaň, delilleň ýarym bile peýdasy ýok. Şon Hanefi mezhep diýip nämä diýilýär, öň sen şony bil. Hanefi mezhebiň usuly näme, şony bil. Gela Boldy. ertir inşallah we ertir Allah taala nesip etse biziň kararymyz sagat 8 bolsun. Biziň saýramyz 8, Türkmenistanda 9 ýarym bolýar ine. Boldy, düşündim ahun däde. Ertir inşallah men delillerim bilen size nemede. Häzirlikçe hoş sag boluň. Bolýar, bolýar.